siz bilen şu durmuşda ayallygynyň tutýan orny hakynda söhbet edäýik. Sağ olun. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Türkmena köp çağaly millet tabi. Ondan her bir adamyň dört ogul dört kıyı Türkmenle bir geňemde. Ondan şu kıyı diýilen kişi maşgalasy. Ondan bir durmuşa çıkıp gitdiýär. Bir daş ýurtlere gitdiýär. O arasynda bolýar. Gara şu maşgaladan kıyı çağa naşy edip ýele güne dözmän duranca kıyıň birini berilip gitdiýär-de. Ondan bu durmuş arada kakamaydardy. Şu ayallygyny barıp sorap gaýtsaň saglygyny sorap gaýtsaň erkek doğunyň barıp soramaly bir ýerde bolsa salamlaşyp gaýdarsyn bolýar barıp gaýtsaň bolar. Eger ayallygynyň ýygynyň soramagy barsaň eliň boş baraýmagyn. Hökman bir zat ertik gaýtgynyň ayallygyny diýip hem onça bolar diýip ejemaýlardy ayallygyny barıp kapysyny açdan sorap gaýtsaň uçman kapysyny açdygyňdyr ahiratda. Ayallygynyň şoňal hormaty bardyr. Sizin boýnuňyzda jogapkärçilikde duranlar şol. Biz dünýäden gaýdarsyň siz ayallygyňyzda siz eýetçilik etmeli, siz soramaly bolarsyňyz. Şoň üçin türkmen agaýdy näme ayallygynyň bolan çağalar ýegen bolýar-da bize. Kakama aktyk bolsa da bize ýegen bolýar. Şoň üçin aýdýar türkmen da ýegen kepben suwag däldir. Ýagşy ýanyna göpürdäp gaýdy berer ýalaky. Diýe görýäniň üçin daýy oglan dartyk. Daýy oglan dartyk diýmek beýik beýleklerden özüni eserden saýa daýy oglan hawa. Şeý diýip daýyň hormaty gatlyk bolmaly. Şu arada türkmen aga bir rewayat aýdypdyrlar. Edip durmuşda belki bolan waka hökmünde şeýle bir gadim zamanlarda bir iki tane ýaş oglan işleri rewaç bolup dur, söwdegar bolup durlar. Ýa-ni söwdegar oglanlar aralary açygyrak bolmagy sebel. Meselen bir marda, bir tejenni, ýa birin ha beherdenni, bir aşgabatda diýen ýal aralary açygyrakda bir depsen depirenmez bolup bolar diýe bir rewaç bolup durda şeýle kerwenli daş ýerlere gidip ulubaý bolup durlar diýe. İkiden bir-birlerini janlaryny aşyp başgalar bilen gatnaşypdyrlar diýe. Özleri şu näme söwda gitdiler kerwenleri bir kerwen edip gider ekenler, bir kerwenle gider ekenler de gelip biriniň haýsynyň öýüniň üstünden gelseler gelä we de her kim öz düýelerini alyp ýanky alan daşary ýurtlardan, daşary döwletlerden alan haýytlaryny demji oturyp paýlaşýar ekenler de her gaýsy söwdasyny ýediberýär ekenler. Ýanky geçen saparky söwdadan gazanan wagtlarynyň bir küýleň içinde ýanky oglanyň biri saklaýar ekendiýe. Onu bular güşerip gezip duran ýanky oglan birden ýanky pullar saklap duran oglan birden kemçilik tapdyrdy. Diýe näme emeslerden şolamanyň tebipleriniň bir o näme barly adam bolardan her kim gelip magarad bir kemaýet çap bolup durup bolmandyr diýip dünýeden gaýdypdyr diýip oglan. Oglanın ejet kakatan ýokmuşyn gaýdypdyr diýip bir ýekeci ayallygyny var eken durmuşa çykan ayallygyny var eken çağalaram ýaş diýe bir gidelim bir doğanlaryna şoğsaram bir köpdäl eken diýe ýanky oglan bol. Ölüm jaýlapdyrlar, üçüne edipdirler, gaýdypdyrlar, ol ahyryna ýedisi niýe bir oglan geldi diýe. Şu hemmekşem gelip bir ýaş adam bolansoň muňa gynanç bildirip, garaşma ýereken ol ýanky, bu aýda gonyp diýe ýanky, daşdan gelen mihman diýe bir bedemen beýik diýe, paýtuny bir gidenem hyzmatkarlar gelip bir aýda gonyp ýykyrly bolýar. Ýylyň aglaýçy ýaly mumkin diýe. Aýmyn sordan köşüş tutlaýyp goýupdyrlar bolýar. Ýöňünden her kim näme sowlansaň, sadaka sowlansaň her kim gidiberýärmiş bolýar. Ýanky mihman adam gitmän oturandan näçeklerini bilmän, bir kuşdan ýaşulan garyndaşlarym dälmişim bolýar. Bunlar oturup durur diye bir mihman kişi oturuyor. Bir beği bir nazar kerde oturuyor. Onun çağalarım küçük bulanın diye. Bunun taşlak gitmeyle biz iş oturup durur. Ulan adamlar ağdalışıptır diye. Meğerek ağdalıptır olup. Yan gelen beği gitti ya mihmani gitti. Kim kimin hosları deyiptir diye. Planin hoslar deyiptir olup. Yankı yaşlılara gittir diye. Bak şun hoslar yok. Bizim hiç de adam diye. Çağalarım yaş. Bizim oturuyor. Size oturan son oturuyor. Bolmasa bile bir vaat kaydırdık. Diyen ayet tüğülmedi. Yetecek lazım ettikini gaýdardyk. Bu şeýle bolsa men şu feudal dosty plan ýerden çağalaryndan tanıyan zol gelip gidip dur. Mana şu bolmasa çağalaryny getirseňiz diýip durun aýalyny çağıryp gelip durur, aýalyny tanıýar eken diýe. Bunu gynanç bildirip taýlygamy soraşyp durýar, aýal gaty men tanıýanlygy üçin diýe. Mana oturup durýar, ýanky gaýdypdyr diýe. Aýalyny siz bilýänsiňiz ha bizim ikimizin bir ortak pulumuz vardı. Her vele aşağı devlete gidemizde ortak pulumuzu alıp gidip şu yerde feudal ediyse sonra
Yani erken üstünü din paylaşıp her kim öz hatarına alıyada gidiveriyadi. Yani şu plan kadiptir diye. Ayalım bir bana plan attıp görkeden vada yok. Yani çağlarım kişi bir hil tarpa tayin yani ölüp gitti. Buna bilemekti. Onun sandığına çık görkettirin ha. Böyle ağabarsız giden pul yok. Biter. Bana 10 ise pul olmalı. Gazal pul olmalı. İki katar kerveni yüklep bilen pul olmalı ahiren o deyiptir diye. Ay bana aydan daha yok. Özüm bir yıl oldu da gitti. Deyiptir diye onun başkalarına yok mu? Hiç senin bir ayarlı onu var. O ben neden ha? Bölümün 53'üne geldi, 7'sine geldi yani. Yani ağladı gitti. Başka olup gitti deyiptir. Bunu ne midir kakmanın kovulun içinde diye bir bayağı adam olursan kovullu da atlı. Kapısı yav giyinlemeli. Şu yerleri çiğişler çıkıptırlar. Gözleyemişsinler. Öğün içinden gözlerler. Yok. O gatken pul olmalı deyip bekinin içlerine şu fayda olaymasın deyip. Ay bu çepkiret çaylara mı mali ataklarına çenli diye. O gelin yani belirgiden hizmetkarları varmışım. Çiğiş yapıp diye böğür. Yok hiç de tapılanak diye. Ondan bir benine geliptir de şunu al görürüm ovaya yaratır diye. Ha şu bayın ortalı pulu var eken yolloş geliptir olsun tapanaklar deyiptir diye. Onun geliptir de yankı benine aydıptır diye. Ben şunlarla değiştik geldim böyle. Siz şunu tapıp bilmeseniz komşu yerimizde bir pir var deyiptir diye. Şu pire barıp aydın göz tutun anfat etmedi yönü ol şunu razı etseniz. Şolada merhum bilen gelipleşip bilye deyiptir diye. Size şun yerim salıverip aydıp bilir şu deyiptir diye. O beygit bayıgit hakilleken ne bana şu pirin bir yörkösyon salıveriptir barıptır diye pire barıp edip bile salam verip sağlamak zoruz. Pirim naşunal vaka oluyor. Şu bir ağırsız kayan pulumuz var ve şu pul tapılmanla da menem günüm görübileyen dünyadan aydan doğsun. Bunu çağasının 7 dakikasına yeter pulumuz var. Yani yerde çürümesin şu deyiptir diye. Men şu pulu iki paylaşıp bir pay yollaşımı bire menki. Yollaşmayı dünyadan aydan ayalın dulayal var oturana sona verecek. Öz pulumu şu bir şehrinizin ha ulu deriye geçerken içinde köprüsü yokken şu pulun nemesini köprüsü al halk. Şunu köprüden geçtin. Birem kalan pulum Allah sen taliplerine peydalar. Pirim deyiptir öyle pirim yankı diyenin sözüne diye yankı yıldın aydan zadını bir o koğuşaptır diye boğur deyiptir diye. O zaman bunu paytuğunda mindirip diye yankı ayağlam arttırılır diye al yankı yollaşılığı var. Pir diye yankı mazarın üstüne barıp diye o kaptır burada böyle. Şu mazardan bir ses çıkandır bu zadın şey nereli ya da vay mennen zat soramam. Men ayarlığın mennen ne aradı eken. Men şunu yardımdan çıkarıp durun, undup durun ayarlığını hiç etmendim. Bu kabrda bana yer yok. Ayarlığından radiyacılık verin bana deyip bir ses geliyor böyle yamanım ayarlam eşitip dur, doğzam eşitip dur, pirem eşitip dur, yeni bir sana adam diye gelip eşitip durmuşsunlar böyle pir aydıptır diye. Ay şunu şey etmesenizin ha bolcuk değil mi deyiptir diye. Ondan sonra bunu şu ayarlığının radiyalığını alın. O yankı ayarla baydıptır yankı dünyadan aydan merhumun ayar var ayarlığını deyiptir diye. Şu adamın ayarlığını var öyle plan daşam derdi aramız plan yerde yaşaya deyiptir öyle. Şimdi şunu gidip yankı doğan memnun radiyalığını alırım deyiptir diye doğası. Ama bir doğası yankının ayar doğanının üstüne barıptır paytuğunu. Belki yoğulan adamın ayarlığının öyüne varyalar. Ha o barıptır. Hani yankı ayar doğasının ayarlam yanına minittir diye. Yankının paytuğunu barıptırlar. Barsa diye çül çağı bir garip hocalık yer yerde alan nilen hocalık diye. Yankı yanına barıptırlar. O çağların kimsenin eşiği var. Oğlan çıplığın eşiği mi yok. İzza ağaçları burada giydiriptirler. Ay garaz böyle bir bolor yerlerliye de bir köçen garazında. Simelgöçükler varmış, bu tür yankı ayarlığının var, gelinlerini tanıttır, sağlamanı soruşturun haşı, planın doğası, sevda doğası. Şunlar bardık, böyle bir pir bile, yankı doğasın yönü, kavrda yer yok, gayrat etti ayarlığından, radilik sözünü almadan, bana kavrda yer yok, değil bu son için elim doğun. Şunu bir radi diysen deyiptir, böyle yankı ayarlığın diye. Bak dünyada yakıza doğun, böyle yönese de küçüdürlen derdim, razidir niyelim bilen yüreğim razi derdi. Şu paytuğunu geçip var ya çağacıktım ılgap. Ece daim geliyor deyseler hemmemiz ılgap kapı açık yas böyle. Unutmun doğun, savrunu türmün deymen, tozun tozup geçip gidiyor ya her gezek deyiptir. Men zaten tamatırlığım yok. Garip günüm bilen gezip yiyor, yaşap yiyor böyle. Yönü doğun, yürüyü tövelmenle şu geçip var ya, işli var ya, duruyup paytuğundan düşmen. Vah. Cigim, onatçının haman otuyor bunam değmedi bana deyiptir. Onu böyle razı diyelim bilenem, kişidirlenmerdin o pir adam olsa benim ona. Yani
diyelim bile ne edip diyseniz diyelim bul men ne edip durur. Yankı benimle gelen amanlardan gelen sevdalarda olsam diye vah. Şuna yani hüşürlü de kadın verse diye şu amanan orta ondan yukarıda yaşa oturan adam olmalı ya da ammasız baylığı var diye. Ha o şu yok olan adam cinsine ayarlı onu. Yani şu zadının hüşürlü de kadın kime de bolsa birine vermeli onu. Şuna ayarlı onu şunun İslam'ın şerten koluyuna vermek de yani ayarlı onu berayen olsa diye. Bunlar eşiksiz ezmeler değil. Yani orta taptın yukarıda gezer ya adam olacak ki. Yüzün sallap diye doğan onu da razı olayım diye bilmedim deyiptir diye benimle. İkilenç yine kavrun başına varıptır öyle. İnni bir kavurdan çıkan ses gelme dost git izin şu ayarlı ondan razıydırın deyip almasan men bolor yerler bir durmuş. O dünya o bağlı hiç bir köpüğe degen aksenglerin baş ayarlı. İkilenç diye benimle yeni onun çoktan yank ayarlı onun yanına gittir diye. Vah doğun mena yeni geldim deyiptir o yank ayarlı onu aydıptır diye. Vah men uğrayın şu gideliğiniz ver otlu köyünüp giydim. Dünyada yakeze doğunum. Benim kavrımına yer tapmandırsa ne eder ki? Razıydırın, münkerem razıydırın deyiptir diye. Bu günümem hiç geç gidenem hiç bardak katı razıydırın. Mündevi razıydırın doğunumdan arkaya yatsın deyiptir diye. Yine bana barıptırla oluyor. Ay gel dost. Yine bollu. Yine dünya müzehizirlik. Yine gülü oldu. Şu gözleyenlerdim plan cayın olsa çağlarına yatandır. Alışın deyiptir diye. İki payla da men payımı, men sağlamın yedar kabiyeri Allah'dan ayarlığın mertipler. Şu dünyanın yalan, şu dünyadaki baylık, bir köpüğe de gelen baylık değerleket. Ben ayarlığın şey diptirim. İnne şey dip üzüp bilse ben borluşun, şu mertipler deyiptir diye. Yine şey dip kızılı taptırlar diye kumun içinde giden kızılı ya. Bunun yarısını iki paylaşıp oturttur ayarlığın, denize paylaşıptır da diye. Ayarlığın bile buna ayarlığın mertip verttirler. Göz payınım diye ertip pire verttir. Pirim şunu halka köprü sal. Men payım şundan. Kalanından taliplerine ulon diye. Yine ayarlı onu dileyen Türkmen'e şu hatırada. Şun ya şeyle dahil olmağı mümkün olan şu erkek boğulan erkek adamlara şu adlar aydıp öğretmeliler. Aydıp öğretmeli. Bunun ayıtmasan bunu her kim öz kelleci bilen yaşayıp gidiver ya. Bir durmuşun bir kıyınam değil şu var durmuş yaşamak için. Şu ayarlı olma baranda bir kilo alma bile bir kilo apelsin alıp barsan hiç adam değil ya şu. Doğan sağlaman oturuyor mu deyip baraydan da hiç adam değil. Şu deyip aydılayanlar şu dinleyiciler şunu eşitip çık yerinden turup ayarlı onun oyuna barsınlar deyip aydıyan şunu. Aklar şahirimiz Mahtumul Prağin koşularına doğana bakatı yoktur. Benne meteceyleme deyip. Yöne hürmet siylem da bir doğun inanır, bir doğrun inanır deyip. İyi göre onu. Men yani izınızdan çektim gelmez bolsanız deyiptir. Bir yekece doğanın kavurdu yeri yok bolsa ben neyme bir yaşap görürüm deyip. Radi yetmeli ayarlığın. Radi yetmeli. Numan şulatların üstünden getirip katı boğ edip adamları bir terbiyeler getirtirler. Meteceyleme diyen boşluğun esas manisi maddi taydım. Şu gariplik adamın dilini kelte diye. Baran yerine ruh pes oluyor. Şu bizim Türkmen ağan diyenler adamdan bir yerine ruhu atnaşıvay. Baylık katnaşıklar değil. Şu geliyor koluk adamın neyme de olsa hemme taraftan kıyı çıkaracak buldum. Oğlu örecek buldum. Adamın kiçi diye şu. Yönü ruhu dünyası, Türkmen'in ruhu dünyası diyenler yüklüsü tatbik. Bizim ha Göğreğli'ni uğrayız. Göğreğli'nin kitabını okan bolsanız 40 yıldığını iyidirmeye zadının bolmandırın vatan var eken o Çanlıbeyli'nin padişahı oluyor. İdirmeye diyor. Var bu gencimin ağasının 40 turu koyunu var diyor onun ağasının. Bir gün var gencimin bir 4-5 tanesini alıp Saparköy'de gidip alıp gitti. Ağası liderlik durmuş namın üstüne. Şimdi bir dünyanın tağlamı tortu ağamı da alap başladı. 4 koyunun kurunu gözünü öldürecek bir tur ağasam han diye. Türkmen ağası hem için onu gencimin uğruna 40 turluk. Bay on gencimin kim adını bilse kim bilen ağam. Göğreğli hemmek şu Göğreğli niye? Göğreğli'nin baylık yok bu taydı. Türkmen'in ruhu dünyası var. Vatanını oraya şakanına dövdüm. Hiç yerde bir ayratlık eden ak. Bir yerde yanlışta da namart boynun alem. Men namart Göğreğli men bollum. Yine adam günyasını geçe şey diye koyun. Boynun almak var. Şu taydını belirgen öldürünü boynun alıp tuğup. Çöp atlayalardı ağrılarını. Adam dilliyleyenler hem etmeyenlerdi var mı ne? Sonra real beyik kerkerdenem ağırlap belirgen öldürt diyeler koyun. Biliye düşünüyor da boynun alıyor. Ne boynun alıyor? Bağışlıyor ayarlı koyun. Aydır tanımlı belliğin etmeye gittirekene koyun. Boynun alan için
boldu diýipdir. Ana şu Türkmenin gowuryanlar gencimme hiç kimi atlana. On ertiri yere zat yok görüwli. Sebäbi bizim watançy görüwli. Watanymyzy gorapdyr. Hiç kimi sektirmändir. Töwerükdaşylar. Şu bizim terkedelerimiz şu görüwli çağalary Temir Serdar diýjekmi? Nurberdi Han diýjekmi? Oral Mehmet Han, Gowuş Han diýjekmi? Şoň hemmejigi Täçgök Serdar diýjekmi? Watanyň oğullary. Şoň üçin Türkmen şolary ýadyndan çykarmaýar. Sebäbi olar baýly toplajak bolup gezip beren adamlar däl. Olar diňe halky gorumaňaladasyndaky adamlar. Şoň üçin bizim ruhy dünýämiz başga. Ýani aýallaryň hakkyny aýdan zatymyzam diňe ruhy dünýä şoňa aýallaryny göräri. Ýöne sagaman oturýarmyň doganyp giden bolsa monça bolja eken. On zatyndan mätäşlik çeken aga şu güni garyp güni bile gaýly eken. Bolja eken. Ruhy fagdyllyk ruhy. Şol millet hökmünde, döwlet hökmünde ýaşamagyň birinji şerti adam ruhy dünýäsi baý bolmaly. Baýlykly adam, zatly adam baý däl. Ruhy dünýäsi baý adam baý. Ne birin dünýämizde şol adam baý. Şol adamı yetiştirmeli biz. Biz ne etmeli? Şu cemiyeti ruhtaýdan baý edip, watançy edip yetiştirmeli şolary. Ana şonda biz döwletimizi, milletimizi gorap saklap bilýär. Belki şu gepleşkilerimizden şu ýaş ösürmi, ullary hemmesini şu ruhy dünýämizin belent bolmagyny peýdasy nepideler diýip hemme millette de ene bolan hormat gatyly. Emma Türkmeniň enesine bolan hormatyny hiç zat bilen deňişdirip bolmaýar. Bizim enelerimiz öz üçin durmuşa çykkan günden beýlek öz üçin ýaşamaýarlar, prezidentler üçin ýaşaýarlar. Şoň üçin eneňize hormat goýun, eneňize hormat goýun, eneňize hormat goýun diýip, ondan soň ataňyza hormat goýun diýipdir. Şu eneň plan çowgatlap arkasyna götürüp giden adam diýe, "Ece, razy boldyňmy?" diýipdir, "Bak, bir gece hukumada ýeten adamyny" diýipdir diýe. Şeýdip kemale getirýärler bizi. Eneler şeýdip kemale getirýär. Men şu bir wakanam şoň bilen ýene aýdyp beresim gelýärdi. Şu 20-nji ýylyň töwereği şu halk bir hilek bir dağınıklykda ýaşap, iki tarap gyzyllar aklary bolup, bir Türkmenem pidasy bolup durup, bir ýerde bir çölüň içinde, bir ýerde bir gidip barýan halk gyrylypdyr. Tutuşlugyna gyrylypdyr bolýar. Şunu bir geçip barýan çopan bir ýylgynyň içinden oglançyk görüpdir diýe. Bir oglançyk aýak bitenje oglançyk görüp barsa, ýanyna barsa diýe. Ýanky gyrlan ýerden o ene yaraly bolup çağajygynam alyp bepesler gidipdir de ene ölüpdir diýe. Eneň diýe uşaklygyndan aşağı zaýalan başlapdyr diýe, wagt geçipdirdi diýe. Goýuşy diýe çykarlygy dur diýe, çağı emýär eken diýe. Ýüzüňizi awat ýöňkçe durşuny dur diýe. Ýanky çopan bujağa çağan gujogyny alypdyr göri. Gujogyny alyp bilipdir de ondan näme bolany. Wagt dogan arkaýyn ýatyr. Men çağaňa eýilip ederin diýdim bolýan diýe. Ýanky ene hüt gara bolup gitdi, ýüzü garalyp gitdi diýe. Ine Türkmen ene ölünden soňam çağasyna eýe çykylýança, ne guşaklygyndan aşağı gaýa bolup ýatyr ýokorsunda çağa indirip ýatyr eken. Şo zaga çağa uşolarda da gidip gelipdir. Ine şu bir toslanyp tapylýan zat däl. Bizim enelerimizin hormaty, enelerimizin aýallygynymyzyň hormaty. Şu Türkmen agy aýdýar bir zenan maşgalada 40 öýün namysy bardyr diýe. Görýänmi gorlaşyny? Bir ayal maşgalada 40 öýün namysy bardyr diýe. Şoň üçin şu durmuşa çykmadan Türkmen şu ýygyň durmuşa çykarsa görýän näde derejede durmuşa çykarýarmy? Näde hormat edip durmuşa çykarýarmy? Şu atlan hatirasyny saklamagam şu ýygyň elinden ýigitler boyunna düşýär. Şunu atgulok takyp gelýän, ýön kejebe bolsa indi maşinlara atgulok takylyp, şu oglan bile gyýygynyň deňliginiň baýdagy diýip takylýan atgulok. Görnäýe hormat goýýarlar şunu. Egerde birden kimdir de biri bir durmuş näme bunda bolmayan zat bamy. Her ýyl wakalar bolýar. Ýanky aýal üstüne berilärse atgulok dakmaýar Türkmeniň. Özüle deňe bermediler diýip. Şol adam şol aýal üstüne berilen gyýyk 80 ýaşap ölüp atyp çoğulukly bir rawaç bolup baýlykda ýaşap geçeren bolsa dünýäden aýdanlar. Şunu wagtyna kemsitdiler, özüle deň ýigide bermediler diýip tagdyna atgulok dakýar Türkmen. Görnädip bir eneleň
koruyalar, namusunu, ağrını koruyalar. Şu derecede enelenmede hormat koymalı. Şu hormatam koyuluya. Yine bir dünya derecesinde 8. Mart bayramçılığı deyip gelin kıyılar kutlanıyor. Şu her birimiz öyümüzde, ilk öyümüzden başlayıp gecemizi, ayarlığımızı, yenemizi, kıyızlamızı kutlap, ondan bütün Türkmen halkını kutlamalı. Benim mirasker, bir yaşlı adam hükmünü bütün yurdumuzun gelin kıyızlarını 8. Mart bayramı bilen koy, atlıklı gününü bellemeklerini çın yüreğimden arzu ettiler. Tavulun Nurnadar ağa ardolağınız hasıl olsun, doğun hakkında ayallığının durmuşta tutuyan urun hakkında kuduklu gurrunlar verdiniz, içmiş miraslanmadı, tarihimizi, teyze üşgünler bile paylaştırıp halkımıza yetiriyeniz, size şeyle mukaddes işinizde üstünlüklerin kim işe yaran olmağını arzu ediyaz, canınızsa başınız dik olsun, yine de şulur yali, toylu günlerde kızıklı, söhbetleşkiler etmek bile müyesser etsin. Kahraman arkadağımızın yol başlığına, idi diyarımızda kemale gelen yurt bahtiyarlığı, tebigatın bahar canlanması bilen utkuş bahtiyar yaşayan halkımızı büyük maksatlı işlere ruhlanır ya. Türkmenistan ruvaşlığın vatanlı yılına, hurmatlı prezidentimizin yol başlığına toylanyan bu bayram, bir karar devletimize şan, ağdı bir halkımda da şöhret getirsin, mehriban adamlar, bayramlarınız kutlu olsun, iyidir, iğneler, gül yüzlü gelin aydılar.